Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşdygy baky tarap ýurdumyzdakym täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde başlaýar. Gepleşmegden başynda hormat prezident bilen adyny bilen hatlan tanış edýäs. Onda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Ali Hidratyňa Katar döwletiniň halkynyň adyndan hem de hut öz adymdan size we siziň üstüňiz bilen tutuş doganlyk türkmen halkyna hijri kamara hata boýunça täze ýylyň ýetip gelme münasibetli mäherli gutlawarmy iýermek meniň üçin ýakymlydyr. Siziň Ali Hidratyňyza berkjan saglyk we abadançylyk siziň ýurduňyzda bolsa mundan beýlekde öňügdüşlik hem de rowaşlyk ardy gödýän. Goý biziň ýurtlarymyzy baglanşdyrýan iki tarapyň gatnaşyklary hatam putronsyn. Tüý sürekdeni hormat goýanyga mardaky ondan normalarmy hawlydyň. Tamim bin Hamad Altani Katar döwletiniň emiri. Şugun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk masalalarına başlygy hormatly Ýylýa Şulsy Gurbanyguly Berdimuhammedow ahary uraýatyna iş saparyny amala aşyryp täze döwrebap idara ediş merkeziniň gurulşygyna alyp barýan işler bilen gyzyklandy. Şeýle hemme gahrman arkadagymyz bu ýerde ýaýwanlanýan gurulşyklarda ulanylýan seriýetleriniň görnüşleri we bina edilmegi meýilleşdirilýän disgalan taslamalar bilen tanışdy. Hemde degişli ýol başlanan gatnaşmagyna iş maksadyny geçirdi. Şuun ýer bilen ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy täze häzirki zaman şäher gurulşyk taslamatynyň geçirilýän ýerine geldi. Bu ýerde hormatly arkadagymyzy Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň orunmasary Babaýew, Ahal welaýatynyň merkeziniň gurulşy goýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow we Ahal welaýatynyň täze döwrebap idara ediş merkeziniň şäheriniň häkimi Durduliýew garşylap merkeziň çäklerini alınıp barylýan köp taraply gurulşyk işleri barada hasabat berdiler. Bu ýerde hormatly arkadagymyzyň garamagyna merkeziň çägine gurulşyk alınıp barylýan we gurulmagy meýilleşdirilen desgalaryň taslamalary hem de olaň ýerleşdiriljek ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Bellenelşäli döwlet başdanymyzyň tawsyrgyna laýyklykda gurulşykda milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesi utgaşdyrylýar. Gahrman arkadagymyz ilki bilen ýoluň hem de meýdançylyň gyralaryna oturdylmagy meýilleşdirilen germegleriň, ýerasty awtomobil geçelgeleriniň bedegine ulanylýan şekillerin görnüşleri bilen tanışdy. Şeýle-de bu ýerde gurulýan 350 orunluk sagalar wagyna ýerleşdirilmegi meýilleşdirilýän dürli haýwanlaryň, şeýle-de sagalan söýgüli ertekleriniň gahrmanlarynyň heýkeljikleriniň we dürli şekilleriň bir näse görnüşleri görkezildi. Hormatly arkadagymyz görkezilýän şekilleri we heýkeljikleri synlap olaryň her biriniň öz bolşy aýratynlyklarynyň bolmalygyny hem de bu şekilleň sagalarda ýakymly duýgular oýurmalygyny bellädi. Şekilleri hem de heýkeljikleri taýýarlamak işlerini ören jogapkärçilikli semeleşilmeliligine ünsekdi. Soňra Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow merkezde gurulşyk alınıp barylýan we bina edilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň şekil taslamalary, olaň bedeg aýratynlyklary bilen bagly şekiller hem de durmuş ulgamyna degişli binalarda oturdylmagy meýilleşdirilýän enzamlaryň görnüşleri hem de desgalaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary bilen tanışdy. Ahal welaýatynyň merkeziniň gurulşy goýunça döwlet komitetiniň başlygy Orazow hormatly arkadagymyza taýýarlanan taslamalar, olaryň görnüşleri, öz bolşy aýratynlyklary hem de gurulmagy meýilleşdirilýän binalaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary barada hasabat berdi. Bu ýerde Ahal welaýatynyň täze döwrebap idara ediş merkeziniň çägine gurulmagy teklip edilýän muzeýiň, teatryň zalynyň içki görnüşleriniň şeýle-de Ahal welaýat sagalar tagaldyş dikeldiş merkezine degişli 100 we 150 orunluk sagalar waglaryny ornaşdyrmagy meýilleşdirilýän enzamlaryň görnüşleri, binalyň bedegine degişli serýetler görkezildi. Olarda üpçün ediljek mümkinçilikler barada giňseýin maglumat berildi. Mundan başga merkeziň çäklerine ýol ışıklarynyň görnüşleri, 350 orunluk köp ogurly hastakanyň içki we daşky bedeg aýratynlyklary, oň otoglarynyň enzamlaşdyrylyşy, şeýle-de merkeziň çägine tiz kömek merkeziniň enzamlaşdyrylyş derejesi, mundan başga Ahal welaýat enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkeziniň hem de 150 orunluk onkologiýa merkeziniň enzamlaşdyrylyşy barada aýdyldy. Şeýle-de bu ýerde merkeziň çägine guruljak mescidiň bedeg işlerine ulanajak dürli görnüşi örtük daşlarynyň aýratynlyklary, görnüşleri görkezildi. Hem de olarda aşyk we gün şöhlet düşenine emele gelýän öňüşler barada maglumat berildi. Muýady degişli binalaryň bedeg işlerine häzirki zaman serýetleriniň ulanylýanyny görkezýär. Gahrman arkadagymyza görkezilen şekil taslamalaryny iskin synlap, gurulşyklarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň we desgalaryň belleneli mehletlerde ulanylmagy tawsyrylmagynyň hemise bolşy ýaly mühim talap bolup durýanlygyna ünsekip, bu işlere ören jogapkärçilikli çemeleşmek tawsyrdy. Aýratynlyk binalaryň bedeg işlerine, olarda önürjülükli işlemek we amatly ýagdaý döretmek üçin ähli zerur şertler, mümkinçilikler üpçün edilmeliler.
Muň özi taslama taýarlaýjylary da, guruluşçylary da bildirilýän üýtgöwü talapdyr diýip hormatly arkadagymyz bellidi. Gahryman arkadagymyzyň belleşi ýaly Köpet dagyň etegindäki ajaýyp kunjukdy berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň täze binagarlyk çözgüdüniň aýdyň netijesi bolan täze şäheriň kemale gelmegi ýurdumyzyň ösüşleriň belentliklerine tarap önamli gadam urýanlygynyň we durmuşymyzyň her bir protodynyň uly rowaçlyklary we senýanynyň nowatdaky beýanyny urlar. Gahryman arkadagymyz milli guruluşyk senagatynyň häzirki zaman tejribesini özüne jemleýän merkeziň gurulmagynyň ähmiýeti barada aýdyp, bu ýerde alınıp barlayan işlerin tarihi ähmiýeti edigini belledi. Şunu alınıp barlayan işlerin ýokary hilli we häzirki zaman ekologiýa talaplaryna laýyk gelmegi wajypdyr. Çünki Köpet dagyň etegindäki ajaýyp kunjukda ýerleşýän şäherde amatly howa gurşawynyň saklanmagy möhüm wezipe hökmünde kesgitlendi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow görkezdilen tassamalary aýratynam saglyk goraş ulgamna degişli edaralaryň elzamlaşdyrylmagy, olaň öpsünçilik derejesi boýunça beýan edilen teklipleri degişli hünärmenler bilen ara alyp maslahatlaşmagyň maksada laýyk boljakdygyny aýtdy. Hormatly arkadagymyz guruluşyk işlerine milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň ulanylmagynyň möhüm talap bolup durýanlygyna ünsüçekdi. Soňra Gahryman arkadagymyz bu ýerde Ahal welaýatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradowyň we Ahal welaýatynyň täze Döwrewap idare ediş merkeziniň şäheriniň häkimi Durdulypowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň dowamyna Ahal welaýatynyň täze Döwrewap idare ediş merkezine alınıp barlayan guruluşyk işleriniň ýokary hil derejesini üpçün etmek hem-de bu işleri bellenen möhletlerde tamamlamak bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Şeýle de ýurdumyzyň hususy guruluşyk kampaniýalarynyň alyp barýan işleri, olaryň häzirki zaman tejribesinden we täzeçil usullardan peýdalanyşy barada giňşen hasawat berildi. Gahryman arkadagymyz desgalaryň guruluşygyna täzeçil tehnologiýalaryň sanly ulgamyň işen ulanylmalygyna ünsüçekdi. Şeýle de guruluşyk işlerine merkeziň ekologiýa ýagdaýyna möhüm ähmiýet berilmegi barada aýdyldy. Şunu degişli talaplaryň berk berja edilmegi, binalaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy bilen baglanşykly meselelere aýratyn ähmiýet berilmelidir. Gahryman arkadagymyz bu baradaky gurrun dowam edip, merkezde akylly şäher konsepsiýasyndan ugur almalygyna ünsüçekdi. Bu konsepsiýanyň esasy ugur bolsa, bina edilen desgalaryň guruluşygyna ekologiýa taýdan arasda serişdeleriň ulanylmagynyň we ýokary ekologiýa derejesini üpçün etmekden ibaratdyr. Merkeziň şäherlerine ýerine ýetirilýän ähli işlerde şu ýörelgelerden ugur alınmagy esasy talap bolup durýar. Hormatly arkadagymyz merkeziň inženerçilik desgalarynyň aýratynlyklary barada aýdyp, şunu ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň, işleň bellenen tertibe laýyklykda dowam etdirilmeginiň, şeýle de ekologiýa talaplarynyň göz öňünde tutulmagynyň şu güniň möhüm talabydygyny aýtdy. Ahal welaýatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow merkezde alınıp barlayan işleri ýygyderli gözegçilikde saklaýanlygy we döwlet tarapyndan zerur gollawlaryň berilýänligi üçin Gahryman arkadagymyza hem-de arkadagy serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdi we öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi orunda ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ynanyrdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy bu ýerde geçirilen iş maslahatyny tamamlap, merkeziň çägine dowam edýän guruluşyk işlerini tinladi. Hormatly arkadagymyz ýol uruny ýerasty awtomobil geçergesiniň gurulýan ýerine saklandy. Gahryman arkadagymyz bu ýerde alınıp barlayan işler bilen tanışyp, guruluşyklarda ulanylýan serişdeleriň berkdigine, olaryň ýurdumyzyň howa şertlerine laýyk gelmegine möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Muň özi beýleki guruluşyklarda bolsa ýaly ýol ulak düzümine degişli desgalaryň uzak möhletliligini üpçün eder. Sol urwatyň özünde desgalan ýanyşyk ýerleriniň göwnüjay awadanlaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Soňra hormatly arkadagymyz ýoluny dowam edip, Göktepe etrabynyň Kärdek geňeşliginiň Anayf owasyna barlayan Ahan şaý ýolunyň çatyrygyna ady riwayaty öwrülen meşhur Ahan binasynyň guruluşynyň dowam edýän ýerinde saklandy. Gahryman arkadagymyz bu ýerde alınıp barlayan işleri tinlap, guruluşyk we bedegi serişdeleriniň bu kunjyň howa şertlerine laýyk gelmeligini, on guruluşygynyň häzirki zamanyň ösen tejribesi esasynda ýerine ýetirilmeligini belledi. On guruluşygyna alınıp barlayan işleriň ýokary hil derejesinde eýe bolmagy türkmen halkynyň milli buýsanjyna öwrülen Akan atly bedewe goýan sarpatynyň aýdyň nyşanyna öwrüler. Şol bir wagtyň özünde ýadygarlygyň töwereginde ugurdaş şekilleriň döredilmegine, on ýanyşyk ýerleriniň häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede awadanlaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli kunjaklaryny, şol sanly Ahal welaýatynyň täze Döwrewap idare ediş merkezine alınıp barlayan işleriň baş maksadynyň halkymyz üçin amatly zähmet, ýaşaýyş we dinjal şertlerini döretmekden ibaratdygyny belledi. Muňa hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna durmuşa geçirilýän we döwlet adam süýndirdiýän şygar baş ýörelge edinýän döwlet ýatynyň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň
ýurdumyzyň awadançylygynyň üpçün edilmegine gönükdirilendir. Merkezde işleýänler bu asylly ýörelgeleriň amal bolmagyna munasyp goşandynyň bardygyny belläp, gahrman arkadagymyz hemmelere işlerinde üstünlükleri arzu edip bu ýerden ugrady. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň ödürlük günjeklerini amala aşyrlaýan giň möçörli tassamalaryň durmuşa geçirilmegine täzeçili usulla çemereşilýär. Şunu ýaşlaryň aýratynamy ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň hemde ýaş mugallimleriň gatnaşmagyna degişli şekil tassamalarynyň işlenip taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýaşlarda hünäre bolan höwüsüň ýokalanylmagyna, olaň ukyp başarnyklaryny açyp görkezmeklerine giň mümkinçilikleri döredýär. Mälim bolýar Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk masalalarynyn başlygy Gurbanyňly Berdimuhammedow Ahali welaýatynyň täze döwrübap idara ediş merkezinde alınıp barlayan guruluşyk işlerini ýygdyrly gödekçilikde saklaýar. Şolar wagtyň özünde gahrman arkadamydan başlanyjy boýunça bu ýerde amala aşyrlayan guruluşyklaryň tassamalarynyň taýýarlanmagyna ýurdumyzyň ugrdaş ýokary okuw mekdepleriniň talipleri çekilýär. Milli Geňeşiniň halk masalalarynyn başlygynyň başlanyjy bilen Ahali welaýatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komissiýasy tarapyndan ýaşlaryň arasynda tassamalar taýýarlamak boýunça bäsleşik eglan edildi. Oňa guruluşyk işleri, tassama taýýarlamak we bedegi işlerini ýerine ýetirmek bilen meşgullanýan ýaşlardan köp sany teklipler gelip bolşdy. Ýüri tutup bolan geçireni serjemler netijesinde Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Instituty we Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasy bäsleşigiň ýeňjileri diýilip eglan edildi. Şunun bilen baglanykda Ahali welaýatynyň täze döwrübap idara ediş merkeziniň şäherlerini eglan edilen bäsleşige gatnaşyp, ýeňji bolan talipleri Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutyna, Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasyna gahrman arkadamydan hemde arkadary serdarymyň adyndan sowgatlary, kompýuterleri goşulmak dabrasy boldy. Munyň özi ýaşlaryň hünäre bolan höwüsiniň artmagyna we bu gura aýratyny zekini ýaşlaryň çekilmegine ähmiýetlidir. Bäsleşiň şertine görä şekil tassamlar taýýarlanana binalan guruluşyna ulanylýan serişdirilen görnüşlerini, olaň berkligine we ýurdumyzyň howa şertlerine laýyk gelmegine, şolar wagtyň özünde tassamlary taýýarlanylýan desgalan özgörçli binagarlyk aýratynyna möhüm ünsürli. Döwletimiz tarapyndan ýüri täsirlere munasyp bolan ýaşlar özleriniň dörejilik ukyplaryny açyp görkezmekleri ugruna döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda hemde arkadagy serdarymyda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Hemde ýurdumyzda ýaýwanlanýan giň möçörli guruluşyk işleriniň üstünlikli durmuşa geçirilmegine, şeýlekeme şäherleriň we owalyň binagarlyk keşminiň döwrübap derejede özgörmegine munasyp goşant goşmak ugruna ähli taýlalaryny garmajyklyklaryna inandyrdylar. Ýurdumyzyň ähli günjeklerini hemen paýtatymyzda täze okuw ýylyna taýýarlanan şäherlerini mektep bazarlarynyň işi giň gyrymda dowam edýär. Şeýlelikde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ýene bir täze okuw ýyly bosagady. Okuw esaplary bilen üçinçilik bardaky mesele häzirki döwrüň esasy güýpelerini birini urly. Gelecekki birinci sınıfların hem de ähli okuwçylaryň enatalary üçin esasy döwür dowam edýär. Ýurdumynyň ähli ýerlerine ýurdumynyň sewda we daşary ykdysady aratnaşyklar ministrligi hem de Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesi tarapyndan gurulýan mektep bazarlarynyň işi barka gyzışýar. Olarda diňe bir mektep okuwçylar däl, eýsem ýokary hem de ýürütek hünärmend mektepleriniň talipleri üçin hem dürli okuw esaplary bar. Şu günler ýurdumynyň vilayetleriniň sewda toplumlarynyň hem de köpügürli bazarlarynyň ýanyna ýaýwananylan mektep bazarlaryna okuw üçin zerur bolan haritlaryň hem de beýleki serişdeleriň ören köp görnüşleri goýulypdyr. Şeýlerde ol ýerlerde mektep okuwçylarynyň hem de olaryň enatalarynyň islegleri nazarda tutulup, zerur bolan haritlar satyp çykarylýar. Sewda ulgamynyň işgärleriniň beýleşleri ýaly olaryň baş maksady mektep bazarlaryna gelýänleriň bu ýerden hoşal bolup gitmeklerini gazanmakdan ibaretdir. Bazardan hojalyk üçin zerur bolan öňünleri satyn alan adamlar çağalar üçin okuwa deýişli haritlaryň sewdasyny guraýarlar. Mektep bazarlaryna dürli ýaşdaky okuwçylar üçin deýişli isbaplaryň köp görnüşiniň üpçün edilmegine aýraty ünsürlýär. Gorolan däp bolan sewda nokotlarynyň tekçilerine haritlaryň hem de okuw isbaplarynyň giň görnüşleri çykarylypdyr. Ol ýerlerde aljylar hem de satyjylar üçin ýokary derejeli mümkinçilikler üpçün edildi. Munyň özi ilatyň ösen islegini kanagatlandyrmakda hem de gorolyan sewdanyň medeniyetini ýokarlandyrmakda aýraty ähmetliler.
Mektep bazarlaryna ýurdumyzyň mektep okuwçylary üçin öňürilen önümleriň köpsiniň yerli önümçilik toplumlaryna taýýarlananyny bellemek gerek. Munyň özi döwlet başçylygymyzyň tapşyrygyna laýyklykda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümçiligiň üstünliginiň aýdym beýanydyr. Häzirki döwürde ýurdumyzyň körpen nesilleriniň sağlaşyk ösüşi hemde olaryň hemme taraplaryň bilim terbiýe almaklary bilen baglanyşly meseleleriň oňun çözgüdüne mühim ähmiýet berilýär. Şonda mektep okuwçylarynyň hemde talip ýaşlaryň üpjünçilik meseleleri esasy orna durýar. Munyň özi ýurdumyzda ýaşlaryň dünýä alymyna çuňur aralaşmaklary hemde häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyklykda bilim almaklar orny döwlet tarapyndan ýerigdäli alet edilýänini görkezýär. Bu bolsa ýaşlaryň bilime bolan höwüsini artdyrýar hemde olary hemme taraplaryň bilim almagy ruhlandyrýar. Bu bolsa arka dagly serdarymyzyň ösüp gelýän ýaş nesilleriň hemme taraplaryň bilim almaklar orny edýän tagallatynyň oňy netije berýäniniň nowatdaky sutnamasydyr. Şunun bilen baglykda mektep bazarlaryny guraýjylar hemde satyjylar mektep okuwçylarynyň ösen isleglerini kanagatlandyrmak orny edýän bilelikdäki tagallalary başlyklary besenýär. Yeri gelen esas mektep bazarlaryna okuw esbaplary, okuw kitaplary gollanmalar bilen bir katarda okuwçylaryň niýetlerine libaslaryň hem ören köp görnüşiniň sügdasy guralýar. Ýurdumyzda taýýarlanan okuwçy libaslary taýýarlanyş aýratyny hemde göze gelýärligi bilen özüne çekýär. Ýurdumyzyň dokma toplumlaryna öňdirilen naq egneşikler şeýrede telekeçileriň taýýarlayan ýokary hili önümleri, köpdürlügi hemde ajaýyplygy bilen aljylaryň ösen islegini kanagatlandyrmaga gönükdirilendir. Munyň özi hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň tagalasy bilen täze okuw ýylyna taýýarlyk işleriniň toplumlaryň häsiýeti eýe bolýanyny äşkär edýär. Mektep bazarlarynyň gerekli haritlary, okuw esbaplaryny satyn alýanlar, ösüp gelýän ýaş nesliniň hemme taraplaryň hemde sağlaşyk ösmegi, olaryň dünýä ilmine çuňur aralaşma uruna ähli zerur şertleriň dördülýäni üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Okuw üçin ähli zerur şertler hemde değişli okuw esbaplary, kitaplar, depderler, dörlü galamlar hemde beýleki serişdeler bilen üpjün edilen mektep bazarlary ilata ködürlenýän haritlaryň ýokary hil derejesini eýedigini äşkär edýär. Bu bolsa her bir güni ulur owaçlyklara, zähmet ýeňişlerine beslenýän ýurdumyzda täze okuw ýönüne görülýän taýýarlyk işleriniň bildirilýän talaba laýykdygyny alamatlandyrýar. Ýurdumyzyň mektep okuwçylary, enatalary, ýaşlaryň bagtyar ýaşamaklary dünýä derejesinde döwrewa bilim hemde terbiýe almaklar ugruna edýän insanperwer tagallalary üçin hormatly prezidentimize özleriniň pek ýüreklerinden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň ösüşiniň täze taryhy döwrüne geljek nesillerimiziň awadan we bagtyar durmuşda ýaşamak üçin arka dagly serdarymyzyň ýa-da tagalaty bilen giň meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän tömüs mewsumynda çağalaň munasip derejede deň jalmak üçin döredilýän şertleň esasyna ýaş türkmenistanlary hemme taraplaryň üns arada bilen gurşalyp alýar. Munyň aýdyň misalyny mektep okuwçylarynyň arasynda tömüsky deň jalmak mewsumynda gurulýan çärelerden hem görmek bolýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe hormatly prezident bilen alyp barýan ýyl ýurt bähretli işleriniň netijesinde halkymyzyň bagtyar geljeginiň ýaş nesiller bilen baglykda mundan belägem üstünlikleri besenme ugruna giň önemli işlere uly ünserliýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän tömüs mewsumynda mektep okuwçylarynyň munasip deň jalmak bilen baglanşykly gödeňe tutulan çäreleri özü oňy netijesini berýär. Gahryman arkadamydan döredip beren hemme mümkinçilikleri hemde arkadaly serdarymydan dowam edýän urgaç ýolları esasynda häzirki wagt ýaş türkmenistanlary bagtyarlygyň meýdemez gurşawynyň ruhlanyp hem döredilýän ähli ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp mehriban watanymyza uly buýsunç we uwanç duýgular bilen eşretli zamanamyzyň hödüýürni görýärler. Munyň üçin bolsa garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hemme mümkinçilikler döredildi. Ýurdumyzyň çağlar tagaldaş deň jalmak merkezlerine we abada milli tähassüslik dowrunaky ajaýyp günjöklerde häzirki deň jalmak döwründe mektep okuwçylary saglyklaryny berkidip munasip deň jalýarlar. Hormatly prezident bilen nöwteşýäri halkymyzyň saglygyny puturlanmak, beden taýdan berik we ruhy taýdan baý, röwşen geljegimiz bolan ýaşlary kemal getirmek ata watanymyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulan urlarynyň biridir.
Çağlaňy münasip bilim we terbiýe almaklary, sport, aýdym sady, edebi çeper dörejlik bilen meşgul bolmaklary, öz ukyp başarnyklaryny ösdürmekleri üçin ýurdumyzda ähli şertler dürdülýär. Diýarymyzda gurulýan döwrubap çağlar baglarynyň mektepleriň sport we sagaldyş diýinjaş merkezleriniň sany ýyl-ýyldan artýar. Munyň özi ata watanymyzyň arzuwlaryň hasy bolýan hemde bagtyar çağlaryň ýurdu donuň aýdyň suwutnamasy. Döwletimize mektep okuwçylarynyň tomutky diýinjaş mewsumyny şadyan we peýdar geçirmekleri üçin öýdükderli arady diýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli çağlar sagaldyş diýinjaş merkezlerine tomut mewsumy dowam edýär. Göýekderedäki hemde gulayet merkezlerindäki sagaldyş merkezleri diýinjalmaga gelýän çağlary ruhy berentlik bilen kabul edýär. Meşhur çağlar toparlarynyň şadyan aýdymlary we şowkyny tanysary, sahna oýunlary çağlar üçin dörejlik sowgudyny urlýar. Çağlaryň dogry derejede diýinjalmaklary wagtlaryny peýdar we şadyan geçirmekleri üçin merkezlerde ähli şertler dürdülýär. Çağlar sagaldyş diýinjaş merkezlerini oýun oynamak, beden terbiýe we sport bilen meşgul bolmak üçin meýdançalary, tanysdary, kompýuter merkezleri, el iş gurnaklary, teatr we şekilleniş studiýalary, kitaphanalary gözüňizde turupdyr. Bilim, sport we ýaşar fiýaty, medeniýet, saglyk guraş we derman senaty ministrliklarynyň jemgyçilik guramalarynyň hünärmenleri ýürüýte medeni diýinjaş maksatnamasyny işläp taýýarladylar. Olaň bilelikdäki işleriň tijetine diýinjaş merkezlerini her ýere sunugat ýoluny ýaňy başlaýan artistlaň we çağlaryň çeper höwüsçiň toparlarynyň döwlet we halkara derejesindäki dürli dörejilik beýatçylarynyň ýeňjileriniň meşhur estrada aýdymçylarynyň we sadanlaryň gatnaşmaklaryny köp sanly beýatçylar we konsertlary, sport şäherleri, sahna oýunlary, edebi çykyşlar geçirilýär. Teatr, sirk, meşhur aýdym sady we tanys toparlarym ýaşajyk tomoşaçylar bilen duşýarlar. Çağlar üçin paýtagtymyzdan hemde gulaýatlaryň ajaýyp punjaklaryny, taryhy, medeni ýadygarlaryny, muzeýlaryny, seýilgählaryny, gedelençler gurnalýar. Mektep okuwçylarynyň dowam edýän tomutky diýinjaş döwründe olaň münasip derejede diýinjalmak hemde wagtlaryny peýdar geçirmekleri, şolar wagtyň özüne de tebiýi we milli gymmatlyklary, uwunç we buýsanç duýgularyny hasam artdyrmak maksady bilen meýilleşdirilýän şäherleriň ularda uly täsir gadarmak uruny terbiýeçiler tarapyndan hemme zeruri işler alynıp barylýar. Bu bolsa ýurdumyzyň dörli kunjaklaryny tomutky diýinjaş mewsumyny döwrubap diýinjaş we sagaldyş merkezlerine şadyan geçirýän çağlaryň watanymyza bolan buýsanjyny hemde guwunjyny has artdyrýar. Muň üçin olary arkadagy serdarymyza tüý sürekden sagwurtyny aýtmak bilen şeýle eşretli zaman üçin pek galyplaryndan hoşallyk bildirýär. Häzir günlerde ýurdumyzda alyp barýan ösüşler bilen baglanyşykly maslahatlary giň ermerliýär. Işin häsiýetli çäreleri ösüşlemeden öz borçly beýanydyr. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar birleşmesinde Senagatçylar we Telekaçylar partiýasynyň merkezi ýeňişiniň we Senagatçylar we Telekaçylar partiýasynyň Aşgabat şäher komissiyasiniň hemme ýaşar guramasynyň merkezi ýeňişiniň bilelikde guramagyny kemili eserlerdäki watan söýjülük duýgusatly maslahat duşy geçirildi. Onu çykyş edenlere hormat prezidentiň taýsy taýlalaryň netijesinde häzirki döwürde ýurdumyzda bagtyar ýaşaňy ýokary hili döwrubap kemili eserler döretmekleri, erkin zähmet çekip çeper dörejilik bilen meşgul bolmak üçin ähli mümkinçilikler dürdülýär. Bir kadar döwretiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyzyň medeniýetini, sunugatyny, milli mirasyny we däpdi surlaryny ösüşiň täze derejesine götürmäge gönükdirleni uly işler durmuşa geçirilýär. Hormat prezident we halkymyzyň milli medeniýetine, sunugatyny we ruhy baýlyklaryna aýratyn sarpa goýýar. Bu ýa-da geçmişimizde öz üçin alýan hemme terbiýeçilik ähmiýetini, ýa-da bu gymmatlyklary hiç bir döwürde de öz ähmiýetini ýitirmeýär diýip belediler. Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň merkezi ýeňişiniň owy huzurluk toplum bilen bilelikde guramaklaryny çekseň zähmet ýagar rehne datly wagt nesihat şähereti geçirildi. Onu bir näçe buýsançly çykyşlara uly orun berildi. Kerdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň guramagyna zähmeti guramak, sagdyny we howpsuz iş şartlarynyň gyrewdy atly okuw maksady geçirildi. Bir kadar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne halkyň arkadagy zamanasy diýip ýagranylan ýylyna hormat prezident bilen parasatly başçylygyna manaşyrlýan beýik işler halkymyzyň abadan hemde bagtyar durmuşyny gönükdirlendir. Ýurdumyzda raýatlamyzyň döwrubap zähmet çekmekleri, saglyklaryny berkitmekleri hemde rahat diýinjalmaklar üçin ähli mümkinçilikler we amatly şertler dürdülýär.
Türkmenistan'ın Sağlık Uğraşı ve Derman Fenagatı Ministerliğinin ve İçeri İşler Ministerliğinin birlikte gurulmagyny Türkmenistanyň prezidentiniň sağlyk döwlet maksatnamasyny we berqadar döwletiň täze ýamynyň garkynçy döwrüni Türkmenistany 2022-2025 ýyllarda durmuş ykdysat taýdany sürmekligiň milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek hemde ilatyň arasynda sağdyn durmuş kadrlaryny wagt etmek we giňdeni ornaşdyrmak, raýatlaryň sağlyk we hukuk babatda sowatlygyny artyrmak, jemgyçilik tertip düzgünlerini berja etmekligi, gadanmak maksady bilen wagty nesihat duguşa geçirildi. Şeýle çäreleri ýaşar uramasynyň Aşgabaşygar köpetde bagtyarlyk berkararlyk bizimbeýni tarap gençleri, Demokratik Partiýanyň bagtyarlyk hemde bizimbeýni tarap komitetler tarapyndan geçirildi. Olarda berkarar döwletimiziň täze ýamynyň garkynçy döwrüni arkadagy serdarymyzyň ýolbaşçylygyna amala aşyrylýany işler dogrusyna buýsançyl çykyşlary uly orun berildi. Arkadagy serdarymyzyň ýolbaşçylygyna ýurdumyzda mukaddeslige ulan halkymyzyň baý medeni mirasyny, oňa dünýä medeniýetine goşýan goşundyny, zinandyra goýulan sarpany, gender deňligini wagt etmek maksady bilen Zinandyr birleşiginiň merkezi gençiniň, Kärdaşlar arkalyşyklarynyň milli merkeziniň medeniýet ministrliginiň birlikde guramaklaryny ösüşiň belent ýoly bilen milli mirasymyza sarpatla maksat geçirildi. Demokratik Partiýanyň Balkyn Ulaýat Komissiyasy Ulaýat ýaşar ulamak tarapyndan geçirilen çäreleri işin häýätide besendi. Balkyn Ulaýat we Balkyn-Awa şäher Türkmenmaşy tarap gaýdetleriniň geçiren çäreleri wagt nesihat bilen bagly boldy. Balkyn Ulaýatynyň polisiýa müdirliginiň Etrek tarap polisiýa bölüminiň hemme Etrek prokuraturasynyň geçiren maksagdan ýokary işiňligi eý boldy. Hormat alanlar, nöwse ýurdumyň Ulaýatyna we paýtaht Maşgabatda 13 awgustda saat 20-den 14 awgustda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanyşaryň. Balkyn Ulaýatyna adkem burutly howa alyp bu nordan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemaly ötürip, howa ýejetine 25-30 gradus maýly, gündüzine 34-39 gradus ysy, kenar ýaky taraplaryna 30-35 gradus maýly bolar. Ahary Ulaýatyna az burutly howa alyp demirady gün nordan tezligi sekundda 7-12 metr ýetýän şemaly ötürip, howa ýejetine 20-26 gradus maýly, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mary Ulaýatyna az burutly howa alyp demirady gün nordan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemaly ötürip, howa ýejetine 20-26 gradus maýly, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Liverpool ýatyna az burutly howa alyp demirady gün nordan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemaly ötürip, howa ýejetine 22-27 gradus maýly, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Daşowul ýatyna az burutly howa alyp demirady gün nordan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemaly ötürip, howa ýejetine 20-25 gradus maýly, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtaht Maşgabatda az burutly howa alyp demirady gün nordan tezligi sekundda 7-9 metr ýetýän şemaly ötürip, howa ýejetine 22-24 gradus maýly, gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 14-üne magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Ýedi watandaşlara tömüs pasynda howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, pasalyň aritmiklarına laýykly geyinmegi, günüň ýeti şöhretinden goranmagy, şeýlekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýäs. Mehriman ýylaşary bulary berja etseňiz, ýylyň islenek pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunun watan habarary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşlerini ödününde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenur. Hoşsa bolun, edi dileşer.